Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde hepdeniň jem bilen men ýoksan anurwan. Bu hepdeniň esas temalar Azatlyk websaýtynyň iň köp okuwçy dinleýiji söhbetde çeken habarlarymyz Türkiýede ýeten türkmen gyýylarynyň tapylmagy, Prezident Berdimuhammedowyň ogly Serdaryň deputat saýlanmagy, Türkmenistanyň Fethullah Gülen bilen gatnaşyk üçin ýydarlamalaryň dowam etmegi bilen bagly boldy. Azatlyga interwýu beren raýatyň 15 gün tutsa verilme barada maglumat hem köp okuwçy dinleýiji çekdi. Migrant türkmenleriň Türkiýedäki illeş ýenaýatçylygynyň sebäpleri baradaky pikirleri, Prezidentiň oglunyň deputat bolmagy, Türkiýede ýeten türkmen gyýylary baradaky habarlar iň köp söhbetdeş, teswirçi çeken habarlar boldy. Prezidentiň oglunyň deputat saýlanyşy Azerbaýjanyň prezidentiniň gyýyllaryna ilatdan gelýän şikaýat hatlary barada çap eden video süjetlerimiz bolsa köp tomoşaçy çekdi. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň websaýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna girip pikir aýtmaga, tejribelerinizi paýlaşmaga çagyrýarys. Öz evitinizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň kontakty hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Türkmenistanyň Türkiýe işlemäge edip soňra ýeten gaýdylan türkmen gyýylarynyň bir näçesi golaýda Türk polisiýasynyň Istanbulda urunan operasiýasy netijesinde tapyldy diýip Azatlygyň Türkiýedäki habarçysy Döwlet Baýhan habar berdi. Azatlygyň saýtynda şu hepde iň köp okulan makalaryň başyny çeken maglumatdan bir bölegi habarçymyzyň özünden eşdeliň. Türk metbuatynda geňişleýän ýaýran maglumatda bir ýyl mundan owal Istanbulda işläp gaýdan Neze atly öz boýdaş tarapyndan Istanbulda işlemäge diýip iýerilen 2 sany türkmen gyýylynyň nädip jenaýat toparynyň eline düşenligi we soň nähili halat edilenligi jikmejik gurrun berilýär. Gyýylaryň gurrun bermegine görä biriniň kakasy agyr kesele duçar bolan soň çykgynsyz ýagdaýa düşýär. Kakasynyň saglygyny bejertmek üçin gaty köp pul gerek bolýar. Kut şol sebäpden işlemek üçin Istanbul'a gaýtmagy ýüregine dugýar. Istanbulda işläp Türkmenistana dolanan Neze atly zenan AA we STA klasaş boýdaşlaryna Istanbulda gowy gazanç edip bolýanyny gurrun berýär. Boýdaşy AA o taýda näme iş etmeli diýip soraýar. Istanbulda işläp gaýdan Neze bolsa, sizi gaty baý bir maşgalanyň ýanyna beren. Diňe onuň çagasynyň we öýüniň arasaçylygyna seredersiňiz. Kyn iş däl, aýlyk $1000 gazanarsyňyz diýip jogap berýär. Türkmenistanyň Neze atly denan Istanbuldaky jenaýat topary bilen bile işleşýär ekeni. Ol ondan soň derro KD atly bir tanşyna jaň edip saňa diýsen owadan gyýzlary berýärin. Olaryň uçur biletlerini alyp iýerdiýär. Aeroportda olaryň ady ýazylan kagaz tutup duran adamyň ýanyna barýarlar. Soň daşarda garaşyp duran ulugy minip Istanbuluň Şişli diýen ýerine bir öýe eltilýärler. Istanbulda ten söwdasy jenaýatyny gurnaýan KD we MA atly adamlar aradan 10 minut geçen soň olaryň öýüne gelýärler. Olar ors dilini aňsatlyk bilen gepleýär ekeni. Türkmenistanyň gyýy AA siziň çağınıza seretmelim diýip soraýar. MA gahar bilen ol iş goý bolsun edildi. Size başga ýerde iş eder. Şoň üçin hem şu kagazlara gol çekiň diýär. Türkmen denanlary türk dilinde ýazylan kagazlara düşünüp bilmeýärler. Soň olar size bile dallyk. Sizin üçin ýürüýte kireyni öý tuttuk. Teniňiz satyp bize bergiňizi üzersiňiz diýip gahar gazap bilen gyýgyryp haýwatat ýarlar. AA bilen ST'niň Türkmenistanyňky wostarlary olardan habar hatyr bolman soň Daşary işler ministrligine ýüz tutup kömek soraýarlar. Türkmenistanyň resmiýetleri türk kardeşlerine ýitirim bolan türkmen gyýylary barasynda maglumat berýär we olaryň tapylmagyny isleýär. Türk polisi Istanbuluň Şişli diýen ýerine şüphelenilýän bir öýüň salgysyny anyklaýar. Salgy bilen bir hatarda ol öýde tenni satýan denanlaryň kimdigi we telefonlara ma'lum bolýar. Polis işgäri Kenan berilen telefona jaň edip olardan duşuk üçin wagt alýar. Kenan bilen Bülent atly polisler agşam saat 8-de aýdylan öýe barýarlar. Öýde 4 sany zenan bar ekeni. Berilen maglumatdaky ýaly ol öýde ten söwdasynyň edilýänligi tasdiklanylýar we şeýlelikde operasiýa başlaýar. Türk polisleri şeýlelik bilen Türkmenistan döwletiniň ýitirim bolu diýip gözleýän türkmen gyýylaryny tapmagy başarýarlar. Türk ahlak polisleri onuň ýanyndan Istanbuluň Şişli diýen ýerindäki başga bir öýde guramaçylykly ten söwdasyny alyp barýan jenaýat toparynyň baş tutanlary
KD, MA we EG dağları daşary urtly zenanlar bilen bilelikde ele salýarlar. Yer gelende ýatlap geçsek Goloýda Azatlyk radiosyna Türkmenistandan dürli wadalar bilen Türkiýe işlemäge diýip getirilip, soňam dodagy düşürilýän türkmen zenanlar barasynda habarlary dikkatyňyzy ýetiripdik. Anyk sany bilinmeýänem bolsa, Türkiýede gaty köp türkmen zähmet migrantynyň bardygy we olaryň aglaby köpçüliginiň wizesiz bekanun ýagdaýda işläp, dürli ýagdaýlary başdan geçirýänligi ýygyderli daşary urt metbuatyna agdalyp gelmeýär. Hormatly dinleyijiler, Döwlet Baýkanyň dinlediňiz. Hepdeniň jemini dowam etdirýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar 20-nji noýarda Türkmen parlamentiniň deputatlygyna saýlandy. Türkmen mediýasy Serdar Berdimuhammedowyň çykyp giden deputatlaryň ornuна geçirilen sesýörüşlikde Ahal vilayatynyň 24-nji Duşok saýlaw okrugundan deputat saýlananyny habar berýär. Döwlet eýçiliginde telewizionyda täze saýlanan deputatlar şol sanyny Serdar Berdimuhammedow deputatlyk şahadatnamasynyň gowşurylyşyny görkezdi. Mar vilayatynyň 119-njy Atçapar we 124-nji Peýni saýlaw okruglaryndan degişlikde Gowher Bayram we Ýusup Guly Isaýew deputatlyga saýlandy. Resmi habarda tasdiklanylmagyna görä saýlawlar bäsleşlik, aýdynlyk we açyklyk görelgelerine geçirilipdir. Çykyp giden deputatlaryň ornuna Ahal vilayatynyň 24-nji Duşok saýlaw okrugundan 2 kandidat bäsleşipdir. Ýagny Serdar Berdimuhammedow Merkez saýlaw komissiýasynyň maglumatyna görä 82,64% ses alsa, Perwan Perwanow 17,36% ses alypdyr. Şeýle-de bu okrugda geçirilen sesverişlikde 2 bülteniň hakyky däl diýip oglan edileni gaýdylýar. Emma Mar vilayatynda geçirilen saýlawlarda beýle kemçilik bolmandyr. Türkmen mediýasy mundan prezidentiň oglunyň eýleýän döwlet wezipesi barada maglumat bermeýärdi. Emma onuň daşary işler ministrligine bölüm müdiri, ýagny halkara habar serişdeleri bilen ara gatnaşyk departamentiniň ýol başçysy bolup işleýänligi tasdik edilýär. Garaşsyz çeşmeler Serdar Berdimuhammedowyň odal Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky newt gaz serişdelerini dolandyrmak we peýdalanmak agentliginiň ýol başçylarynyň biri bolanyny, emma 2013-nji ýylyň iýulynda bu edara ýatyrylandan soň daşary işler ministrligine täze wezipe bellenenligini habar beripdiler. Mundan başga garaşsyz çeşmeler Serdar Berdimuhammedowyň 2014-nji ýylyň awgustynda teknik ilimleriň doktor Gurbanmurat Medilowyň ilmi ýol başçylygyna kandidatlyk işini goranlygyny, bir ýyl soňra 2013-nji ýylyň iýulynda bolsa doktorlyk işini gorap, teknik ilimleriň doktor diýen ilmi derejäni alanlygyny habar berdiler. Emma türkmen häkimetleri bu habarlary ne tasdiklady, ne de inkar etdi. Günnäger habar saýdy Serdar Gurbanuly üçin täze wezipesi barada beren maglumatyny bar bolan düzgüne görä kandidatlyk dissertasiýasyny goramak hukugyny gazanmak üçin ilmi işgäriň ilmi jurnallarda adynyň 5 makala çap etdirmeligini, doktorlyk dissertasiýasyny goramak hukuk gazanmak üçin bolsa 25 makala, monografiýa ýa-da aýratyn kitap çap etdirmeligini ýatladýar. Gurbanuly Berdimuhammedow prezident bolandan soň 40 çemet kitap çap etdirdi. Emma ýerli çeşmeler döwlet başçylarynyň oglunyň adyndan çap edilen makala ýa-da kitaba gawat gelmänliklerini aýdýarlar. Daşary urt habar serişdeleriniň hususan Eurasianet.org neşriniň ortaýatyň lenta uru neşrine salgylanyp ýazmagyna görä Serdar Berdimuhammedow mundan ýurdun owuzlyk ministriniň ornwasary wezipesinde hem işläpdir. Şeýle-de bu neşir onuň paýty egirme dokma fabriginiň mineral suwda wodynyň we ateller toplumynyň bolanlygyny ýazýar. Azatlyk radiosu odal blokan kursdaşyna salgylanyp Serdar Berdimuhammedowyň 2008-2011-nji ýylda Ortiýet Federasiýasynyň Daşary işler ministrliginiň diplomatiýa akademiýasynda halkara gatnaşyklar fakultetinde okanlygyny habar beripdi. Türkmenistanyň bozgunlukda döredilen Respublika partiýasynyň başlygy Nurmuhammed Hanaňyň Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtmagyna görä, prezidentiň öz ogluny wezipe baskanjaklaryndan barha ýokary galdyrmak hakykatda ätiýaşdan görülýän çäre bolup, onuň özüniň entekler prezidentlikden çekilmek niýeti ýok. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jeminiň ýardyňyz. Azatlyk Aşgabatdaky habarçy Sultan Asylow ýene-de nämelim adamlaryň hüjümine siziwar bolanyny aýdýar. Ma'lum bolýar, Sultan Asylow Azatlygyň ýurt içinden maglumat berýän sanlyjy. Şonuň bilen bir wagtda adamlaryň höwes bilen interwiu berýän habarçylarynyň biri bolup durýar. Ol Goloýda Tezen şäheriniň bir ýaşaýjysy bilen hem ýollaryň ýagdaýy barada söhbetdeşlik gurady. Bu söhbete geçmeden öň kardeşim Sehranyň Sultan Asylowa garşy edilen hüjüm baradaky maglumatyndan bir bölegi dinläliň.
Azatlyk Radiosynyň Türkmenistana habarçysy Soltan Açylowa soňky bir aýyň dowamynda inni 3-nji gezek hüjüme duçar boldy. Şuň, ýagny 25-nji noýabrda saat 10:40 Açylowa Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Aşgabatdaky informasiýa merkezinden gaýdyp, öýüniň golayyndaky duralgada awtobusdan düşýär. Ol öýüne tarap 100 metr çemesi ýörenden soň özüniň duýdansyz ýüzüň ýykylandygyny we şondan soň üstünden tigir bilen geçilendigini aýdýar. 67 ýaşyndaky Açylowa ýerinden turup daş töweregine seredende golaýynda 4 sany velosipedli, ýagny tigirli adamyň saklanandygyny görýär. Velosipedler hemmesi hemana bir tötänden men ýanymda çolaşan işin bolup dördü hem saklandy. Ondan ýanky velosipedleriň biri hiç ýerin aýramadım diýip maňa ýüzlendi. Menem ýerimden turdum, kameramy çykaryp surat almakçy boldum. Ýanky men üstüme topuldy, elimden kameram almakçy boldum. Men testine kameramy jübime saldym da gizledim. Ondan soň azat görüp başladym. Eýýam olar gaçmak bilen boldular. Ol çolaşmak däl, ol ýürüýte birisi meni kakdyran ikincisi meni üstümden sürdü. Yine 2 saat oňyzyndan geldi 4 sany velosipedlen haşaýdyp maňa şu saat 10:40-da hüjüm etdiler. Diýip Soltan Açylowa gurrun berdi. Açylowa bu tigirli adamlaryň ýerden öýünden çykan mahaly hem öýüniň töwereginde aýlanyp ýörenini görendigini aýdyp, ol özüniň ýürüýtelep tigir bilen kakdyrlandygyny we üstünden tigir bilen geçilendigine ynanýandygyny aýdýar. Men awtobusda gelýärken biraz aňladym. Şu biri men ýerime düşýän ýalyk boldy, elimde telefonu var. Şol men ýerime düşüp meniň ýam awtobusdan düşenmi habar beren bolmaly şolar. Ondan soň ertir men ýerden taksy bilen gidip barýakam, gördüm şu 4 velosipedleni jaýlaryň töwereginde aýlanyp ýörenini gördüm. Men şolara bir hil bilgiçilik bilen seretdim. Häzir 1000 velosipedli oglanlar, häzir bir şäherde velosiped ýarşy zady barmyka, bu velosiped ýarşynyň geçirilen ýerdäl, bular aýlanyp ýörler velosipedli diýip şeýle pikir etdim men. Ýöne şuň ýerime düşýänini men awtobusda gelýärken duýdum. Men şeýşi ýörüýte gulluklar tarapyndan gurunalan nowatdaky hüjüm diýip şeýle hasaplarym. Diýip Açylowa gurrun berdi. Başda hem belläp geçişmedi ýaly bu soňky bir aýyň dowamynda Soltan Açylowa edilen 3-nji hüjümdir. Olaryň birincisi geçen aýyň ahirine bolup şonu Açylowa öz jurnalistik işini berjaý edýän mahaly polisiýa tarapyndan soraw çekilip nämälim adamlar tarapyndan onuň kamerasy talanypdy. Şeýle-de şu aýyň başynda Açylowa Türkmenistanyň Arçman şipaxanasyna bejerge alýan mahaly hüjüme tezewar edilipdi we ondan şipaxanany terk etmeklik soralypdy. 21-nji noýabrda Serhetsiz Reportyorlar Guramasy ýürüýte beýanat ýaýradyp, Azatlyk Radiosynyň Türkmenistana habarçysy Soltan Açylowa garşy edilen ýygyderli hüjümleri we kemsedici hereketleri ýazardy. Şu aýyň başynda Human Rights Watch Guramasy hem ýürüýte beýanat ýaýradyp, onda Ýewropa we Merkez Aziýa boýunça başlygynyň ornwatary Rachel Denber Açylowanyň agyr başdan geçirenleri ýurtdaky tankydy dymdyrmak üçin edilen ýene bir synanşyk diýdi. Şeýle-de ol Türkmenistanda medianyň dolu diýen ýaly hökümetiň kontrolunda saklanýandygyny aýdyp, Türkmenistanyň halkary partnýorlary ýurduň içinden garaşsyz maglumatlary bermäge synanşan, sanlyca garaşsyz jurnaliste awanýan hop haýwatlary soňa goýmadan ýazgarmalydyr diýdi. Türkmenistan Serhetsiz Reportyorlar Guramasynyň dünýäde medeniýet azatlygynyň derejesi boýunça ýaýradýan ýyllyk hasabatlaryna inni ençeme ýyl bäri iň ýaramaz görkezijileriň birine eýe bolup, ol 180 döwletiň arasynda 178-nji orunda ýerleşdirilýär. Hormatly dinleýijiler, kardeşim Sähranyň lediňiz. Inni nowat wada beren söhbetdeşligimiziňki Türkmenistanyň oba etraf ýerlerini awadanlaşdyrmak, ýollar, köpürler bejermek üçin uly serişde goýberýänini aýdylýar. Emma tejenli öý huzurlukçy Medine bu aýdylýan resmi maglumatlary ýalana çykarýar. Habarçymyz Soltan Açylowanyň geçiren söhbetdeşliginiň bir bölegini bilelikde diňläliň. Men Tejen şäheriniň ýaşaýjysy. Bizim köçelemizde içinde şäherler hiç ýeli teredilmeýe. Bu dönök ýağış ýağmur ýaganna üýsüp durýar. Todan Şu näçelerden bäri dowam edip gelýär, ýollaryňyz näçelden bäri bejergemätet kän ýyldan bäri diýerler soň etdiler. Ýukoçuk geçikdiler. O dönem ul kamazlar, ul ýük maşinler geçýär, gatnaýlar da Tejenem. Ondan şondan geçilenden hem bir tapar geçdi çökörýär ony. Onu suw tepýärler, ýenetdiler, hiç terediş ýok. Täden hevi sokular we açylan täde ýaşaýýarlar. O tak bir tapar ýağış ýagdygy görürýärler. Girip bolanok, taksy girenok, bärsine durýar görek gitmeli. Şol täze obalara ýerlerinde asfalt çekildimi? Asfalt ýok, çekilenok hiç ýeli. Ýöne ýol görülýän asfalt ýok.
Yarpytyndan gaýtja berreňini metjidin ýanynda edilgi ýol ulu gar uly ýol, bazaryň ýol ury. Ana şonna. Şoda teredilen ok esas uly ýollarda da zat ýok. Hiç ele. Kıyın düdüş ýok. Onuň ýeňil maşinler çynemdiýan, aňyrdan gelýänler çynemdiýan tejen font ýok, hiç teredilen ok. Nägile de halkyň öýdi. Täze o diýerleriňizde elektrik toga çekildimi? Gaz ýagdaýy tok ba, gadam ba. Ýöne ýol ýagdaýy neme? Ýöne gadam gysda zatda pes bolýar. Ýa-da gysda gerek halka. Ýöne gysda neme? Pes bolýar. Aslam gaz ýagdaýy hemme ýerine o hojulukda da pes bolýar gysda. Gaz. Tejen şäherinde asfalt öndüren zawod barmy? Tejeniň özünde asfalt öndürilenmi? Ýok. Duşokdan Maria. Ýol edara barmy? Ýol edara ba. Ba işçiler amma işleýärler. Ýöne asfalt çekilmeýe. Ýamak gitýärler çoýu ýerlerini. O da näme? Menden taňa barynça. Düdüş ýok içeli. Indi esasra köçeleri, mesela üçün Tejen şäherim uly şäher. Şunun esasra köçeleri näçerak bar? Aýda 4-5 ba. Uly köçeleri. Ýöne olarda da ütköşük näme ýok. Yaramady. Köçeler gowdal. Bir şey esasy bir uly ýol ba, nemäň Çarmanahun. Ana şo köçe uzyn gowy. Odam aňyrda mardan gelýän, gön ýol. Şähere ýerleýän ýol, ana ol gowy. Hawa, içinden ýöne bärik, ol ardu bazara soğulýan ýer, onuň şäheriň içinde gedilýän ýollar, onu köçeler bana köçelemedi biziň hemme köçeler, o köçeler hiç teredilen ok. Diňe uly görünýän ýerler we boldy. Ýani ýoldaryň ýagdaýy nähine trotuarlar. Ay trotuaram ýok, trotuar dat ýok. O taýda hiç ele. Ana şu häkimiň näçe ýyldan beri işleýär etrawyň häkimi? Etrawyň häkimi bellenende bir ýyl gowrak bolandyr. Şol häkim gelip bir ütköşüklik geçirdimi? Ay bir de ütköşüklik göremdik. Ütköşüklik ýok hiç ele. Onun odalky häkim marka nähili işler geçirildi şäherde. Odalky häkim bolanda hiç ütköşüklik ýok, şo ýol ugruna hiç teredilen ok. Ýol ýagdaýy pes. Näçe häkim täzelen, tejeni hiç teredilen ok. Hiç ele tejeni üns berilen ok. Ol ýola da tereden oklar, ýene de tereden oklar. Ýöne araçaçylaryna teredilýär. Dogrusu ýol edara işgärleri işleýär, gowy abet tupusy diýseňem işläp ýörler. Araçaçylaryna gowy teredilýär. Gowy işçiler, süpürjeleri, ýene de gowy o tarapyna musor bolsa musoryň durany ok. Alyp gitýärler o tarapyna gowy, teňe asfaldy. Asfalt edi bilen oklar. İşçileri iş tarapyna usat gowy işleýärler. Köçeler arasy. Ýöne şol arasalarym podýanam gumda. Ýolda ýa maşinler bir geçik ala todan iki ýana gumam pürkge, onu işgär görgülerim sirip gumuna aýryp aňryk nemetdiýärler. Onu ýene bir maşin geçdi, gene şo durşda. Onu budama şo eller suwsöli nemetip gezip ýörler. Indi şu ýollaryň yaramadlygyndan şäheriň içinde bir ýanky maşin çakmyşlyklary, ýol helakçyligi bolýar. Hawa bolýar. Ol maşin täze maşinlaryň neme gowsur ýoluň gowy bolmasa net til könülmek bilen bolýar da. Gurt jetýän bir maşina men sen götüň degip gitýär, içiň suýuşyp gitýär. Şonu ýalpyrda ýol gowdalygyny etýän oýny şol. Kän bolýar awariýa. Helakçylyk bolýar. Helakçylyk bolýar. Hökman suratda bolýar helakçylyk. Hormatly dinleýijiler, tezenli Medine bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem siziň ýaşaýan owa şäherleriňizde köçeleriň, köpürleriň ýagdaýy nähili? Bu arada bize ýazyň, telefon ediň. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Gepler Azatlyk radio hormatly dinleyijiler, hepdeniň jem programmamy türkmen metbugaty aradaky söhbetlen dowam etdirýär. Bize ýurt içinden gelip gowuşan habarlara görä türkmen metbugatyny berilýän habarlar, berilýän sanlaryň anonymlygynyň petligi sebäpli dinleyijiler köplenç lap geçedýär. Eýsem türkmen metbugatyny hakykatda nähili ýagdaýlar bolup geçýär. Bu arada biz Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş bolýarys. Amanmurat, eýsem türkmen metbugaty nähili ýagdaýda bu tanqid edýär, prezident kadrlar salşýar, käýinç berýär. Eýsem ilerlemeler bolmaýarmy? Her näçe gynanyrjam bolsa türkmen metbugatyny habar berişler işlerini bolup geçýän özgörme ýok. Köne mirdeweli köneýän onda baş sebäbi habar berişler işler uşdun tutma döwlet eýslerine şonuň üçin
kim tölem şoň buyurun salnya diýilen bolýar, ýagny metbuatda, radio, telewizionyada döwlet siýasaty mahabat edilýär. Ýöne bir bellemeli ýeri şol görüýte edilýän gurrun mahabatam ananlarızdan käharatda Türkmeniň sartuk saman seser öz aýbyny öz asar diýilenne bap gelýän ahwaratyň üstünlen barlýar. Amanrat, bu diýen gurrunga delil getirip biljekmi? Türkmen telewizionynyň ya Türkmen gazetleriniň masalyny gurrun edip bilersmi şu barada? Baş anyk misal hakyny gurrun eden şunyň 20-nji noýabryna Watan habarlar gepleşiginde Jemaat Hozorluğu Ministerliğinin Balkan Ağustos Birleşiğinin bereket suyuna paylayan kärhana saklı video şekilli gepleşik berildi. Gepleşiğin havarın kayıskası mazmun şeyle bereket suyuna paylayan kärhanasının birinci ve ikinci su ötörcülerinin durukta edilenini bu kärhana bir giyce unluydu. Bereket şäherine 20.000 kubmetre, Balkan Ağustos şäherine 100.000 kubmetre ağustunu veriyor. Hem şkärhanadan Türkmenmaşy Hazar şäherlerine bereket Türkmenmaşy aralygyndaky owalary her ýyl owallar milyon kubmetre ağustu berilýär. Şol berilýän ağustuň 3-den 2 bölegi arasda ağustudur diýip aýdyldy. Kesgüýrüň soňy şerde şabardyň läňden soňra bereket tuýugyna paýlayan kärhanasyndan Vilayetin 4 şäherine ençeme owasyna berilýän ağustunyň garan 3-den 1 bölegi, ýagny 33% nähili suwkanlayan sowallar. Amanrat, onu Türkmen metbuatyna nähilen bolsa bir dogry maglumatlar berilýär da onu. Yok, bu dogry maglumat däp, ýene de edil sözünde goşy temamda goşmasy 20-nji noýabrda habarda olar Wagtal efirde agzalyan bir fakt agzalmady. Ol agzalmady fakt ýasgy ýerasty akaýany. Resmi maglumatlarda bir gece ýylyň dowamyny ýasgy ýerasty akaýanynyň 60.000 kubmetr çemesi suwalyp vilayetin Balkan Ağustos Hazar Çeleken Türkmenmaş Krasnoyarsk şäherlerine turwa arkaly eltilýänligi aýdylmady. Ýöne şu resmi habarlara ynansaň onu bereketiň suwugyna paýlayan kärhanasyndan ýasgy ýerasty akaýanynyň her gün alınıp ýerasy paýlanýan agyz suwunyň mukdary mesuri 185.000 kubmetr suw bolýar. Amanrat, bir yerde sizin pikiriňizde nähili bulaşyklyk var ýa-da nähili bir näme taýyklyk var? Siz näme kemçilik görýäňiz bu habaryň berilişinde? Gurrun şerde men ýankagdan 185.000 kubmetr suw bir gece ýylyň dowamyny vilayetin 3 tane senagat şäherine bir etrawyna berilýänliginiň bir ananyzdarlygy hakynda men şeýle fakty siziň öňüňizi çekedim gelýär. Balkan vilayet ýurdun territoriýasynyň 29,9%-ni tutýar. Irak tanam ýurdun iratynyň 10 milliard %-ni den. Bir çençak bilen Balkan vilayetinde yarım milyon adam yaşaya diýildi. Şu yarım milyon ilatyň orta azapdan 250.000 deňýär meden zonadan arysda ýaşaýar. Bereketdäk suwuňa suw paýlayan kärhananyň ýasly suw geçirjisiniň suwundan şol owallar ýani 250.000 adama peýdalanmaýar. Olar kumdaky çoň guýlaryň ýagşy ýamyrdan ýygnanan kak suwlarynyň hasabyna ölmede gün görýärler suw watyny. Indi her gün berilýän 185.000 kubmetr suwy İratın qaran mölüğüne, yani 250 adamı paylaşan bu Angliyan bilen yeterli suw bolmaly. Sebäbi Türkmenistan'na 2015-nji ýylyň 1-nji fevralyna güýjüne giren prezidentin gol çeken 1481-nji kararyny ýurtda bir adam bir gece ünlüde 250 litr suw sarp edýär diýip bellenýär. Öňdäkiler 185.000 kubmetr suwmuzy medende onu diýýänizde ýaşaýan 250 adama bölsek, her adama günne 740 litr suw berilýär. Bir bolmaly normadan 3 ötse köp. Balkan vilayeti bolsa Ağustos bilen 3-nji iň yaramaz vilayetleriň biri. Düýp netije şeýle Türkmenistanyna habar veriş serişdelerinde berilýän habarlar ygtybarsyz, şükbel habarlar.
Yani o habarlaryň üstünde ozun oýup olara ananyp bolmaýa. Hormatly dinleyijiler, Aşgabat ýazy Amanrat Bugaýew bilen Türkmenistanyň döwlet eýçiligine häkmetli otuwaradaky gysgaça söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jemini geçirip oturýarys. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Anna Urban alyp bardym. Ýene-ki efirde uşuklarymyz senlik hoş, saglykda galyň. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.